Ata watan dünyada gepleşigimiziň täze sanyna size Amerikadaky Kuwata, ýagny Virginia ştadynyň çäginde ýerleşýän Luray Caverns'tan salam ýollaýar. Biz gepleşigimiziň ilkinji iki sanyna size Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washington DC şäherine gezelenç edäýmeli esasy ýerler barada maglumat beripdik. Egerde araňyzda bu ýyl Washingtona syýahat etjeňiz bar bolsa, onu hukman bu iki video tomaş ediň. Biz Washington syýahadymyzy tamamlap, Demirgazy Karolina ştadyna tarap ýola çykdyk. Ýol Virginia ştadynyň çäginde ýerleşýän Luray Caverns'tan siziň üçin ýürüýte ýazgylar etdik. Washington'dan çıktık. Virginia taraf var ya. Yine Washington'dan şu yerde var ya. Yine Virginia önümüzde. Arkamızda onun fotoğraf deriyazı var. Fotoğraf deriyazı Virginia ştatı bilen Washington'un arasını bölen. Aslında biz 2010 yıllarına gelemizde şonda fotoğrafta gelmeyi ayrıldık. Geldiğim aynen bir kayık mı diyen o var. Şu yerde vaktimiz olmadı. Şonda da ayrıldık gördük. Bunun ardından şu yerde görüyoruz. Bizim ne Virginia taraf var ya. Ýeriň aşagynaky ajaýyp gowak bolan Luray Caverns 1878-nji ýylda üst açylýar. Washington DC goňşy Virginia ştadynyň çäginde ýerleşýän bu täsin gowak Washingtonyň 150 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Ne biz Virginia'nın çäginde şu at, eğer biz şu yerden özüň ýygyny özüň diýen ýalakyny türkmence terjime edip boljak bir ýeri bar eken, biz şu yerden ülje nädir ýygnajak. Hem özümüz bar ýa. Yine şöyle yığınıp hem de yine yupda ýymeli. Aslında hop pikir. Bizim yurdumuzda da naşnalaklar kim bilýär etsen bolar. Hem her şey edip adamlara gyzykly bir mümkinçilik berip bolýar, hem de pul gazanyp bolýar. Anonda üljämiz ýygnary. Biz ýolary ülje we beýleki meýweli baglaryň ýerleşýän ýerine saklanýarys. Ol ýerde isleseň üljeleri agaçdan ýygyp iýip bilersiňiz. Elbetde tölewini tölep. Özüň ýygyna özüň iý bağlığını değil la, ne ülceler ovu biçipdir ne basen şundan ne şunu doldurayansan ne almalı ne umman hani bakadığını tıkan yallar içinim kımmadırak ne görkünme için neydik $6 şunu doldurmağın bakatı hemen özün iş et yâlı görüyen bu da ne hayırlı pul kazan yâlı hemen özün yiyen hem de pul veriyen. Biz bu görýän gowagymyzy Amerikadaky Kuwata diýip adlandyrýarys. Luray Caverns'ta ýürüýte ýürüme üçin ýodajuk töredilipdir. Umumy gezelenç üçin adamdan 1 sagat gerek. Bu ýerde düýçleriň köýli diýip adlandyrylýan çuňlugy käbir ýerlerine 1 metrden gowrak köýlje gadylar. Has dogrusy çeşme hem ýerleşýär.
Biz şu wagt Luray Caverns hatta Kowata diýip bilýärmiz. Şo meşhur yer. İnternetten gördüm, nädir? Görürüz. Virginia ştatynda ine Amerikadaky türkmen Kowata meşhur Kowata diýip bilýär. Ne şoň ýewünde 1878-nji ýylyň 10-njy awgustynda ine tapylypdyr. Ine tapalaryň atlary ne şu ýerde. İkisini ýapamyýar hem deňe ekenim. Hormatly tamaşaçylarymyz, ine biz şu wagt ine bizim adyny Kowata goýduk, Amerikada Kowata diýdik. Ine Luray Caverns'te şoň içinde ne görýärsiňiz? Gyzyklymy hili? Ýokardan nemeler? Ýokaryam çykylýar diýen. Ýokaryam çykyp görýärdi. No, biz Amerikada Kowatanyň içinde ýetip şu Ine bärde ýaşlatyncılara toý edelerine de aslında bizim Kowatada bar ýaly, hede şonlara erkenden görýärmi? Toýlar edelerine ne şu ýerem gelýär diýe. Ine biziň ýol berendimiz. Amerikada öğreneceğiniz olsa bilip koyayım. Bizim gezelenjimiz mundan soňra Demirgaly Karalyň ştadyna tarap dowam etdi. Biz ol ýerde esasanam dynjarlyk we gyska wagtlyk gezelençler etdik. Bu ştatda ýürüte ýazg etmänligimiz üçin indiki gepleşigimizde beside Florida ştady barada gyzykly maglumatlar ýetireriz. Şonu esasanam dünýä belli syýahatçylyk mekany Miami we Disneyland bilen hemde meşhur Orlando şäherleri barada maglumatlar ýetireriz. Onu näme hormatly tamaşaçylar, biziň syýahatçylyk gepleşiklerimizden daşlaşmaň, ýagny Atawatan TV'den uzaklaşmaň.